Anol كنت لون كسمة والله بتوذكر Geldi اليوم. Rahatsız olmayın. أنول Suat live başladı. Onu size şimdi كنت هيك başlayalım. Hatırlamıyorum. Açılan bir kısmı gene karışık öyle. Hı hı. Size saat kaçı bir? 11. Bir değilsem Hollanda. Hı? Bir değilsem Hollanda ya. Ha. Bir güzel. Başlayıvereyim. Selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Bugün biz men Bivu Gazel ve Mive Gazel bilen Japonya'daki okullar barada kızıklı soruları, sizin beren sorularınız hem cemlep webinar tayinladık. Hazır Mive Gazel şu webinarı alıp barar ve ilk bilen özünüzden kısaca tanıştıran Mive Gazel. Yemeğinize salam. Hepten sonra vakit tapıp gireniz için çok sağ olun. Men adım Mive Özel. Özüm hazır vaqtda Tsukuba Üniversitesi'nin talibi, magistraturasını okuyan ve şularyalı öz okuyan program almarada esasanım köprek aytıp berjek. Başka Japonya'da okullar hakkındaki maglumatlamam öz bilişim boyunça ve başkalar okuyanlar bilen maslahatlaşıp cemledik. Size kızıklı ve faydalı olur diye ümit ettim. Başlayıverelim. Başlayalım. Şunku prezentasyamda ilk öğlene biraz giriş, sonra talip hakların görünüşleri hakkında, okulların görünüşü, Japonya'da talip dövrüne ve Japon üniversitelerinin uçurumları için verilen iş mümkünçilikleri hakkında ve umuman medeniyet var arada kevir maglumatları aytıp verelim. Sonra da soru cevap sesiyasına değerli. Men özüm Japonya'ya gelmekem öňüm Türkmenistanda Mahtumlardan Türkmen Devlet Üniversitesi'nde okudum. 2016 ýylda geografiya fakültesini tamamladım. Ondan soň halkara sanperwer ýylları West Üniversitesi'nde muallim hökmünde öwrenji muallim hökmünde işledim. Ondan soň birinji magistraturamy Belarus Respublikasynyň Yanka Kupalı adynaky Grodno Devlet Üniversitesi'nde tamamladım. Ve ikinci magistraturama da Japonya'da okuyordum.
her kaytışmayalı Tsukuba Üniversitesi'nden şuma da bakıyorum. Berilen soruların köpüsü talip hakları barada de aslında Japonya'da okumak için berilen talip hakları öğrenken men şul sanawy gysgarak jemlejek boldum. Esasanam dolu talip hakları jemlejek boldum. Dolu diýemde ähli zatlary, ähli çykdyjylary töleýän talip haklar hökümet tarapyndan ýa-da fondlar tarapyndan berilen talip haklar hakynda köprek üns verdim. Aslında ýöne bölekleyin 30-50 ýa-da 100% okuw tölegini diňe ýapýan ýa diňe ýol çykdyjylaryny ýapýan olar ýaly talip haklar gatken berilen soralan içinde şol mixed talip hak hakynda soraly. Esasanam mixed talip hak hakynda aýdyp berjek hemde özüm şu Nippon fondunyň Merkezi Aziýanyň talipleri üçin berilen talip hakyny alýanym üçin şol barada giňişleýin hasyn aýdyp bermekçi. Mixed diýmek näberde uzyn edip ýazdım. Gysgaça mixed diýerler aslında Ýaponiýa döwletiniň Bilim, Medeniýet, Sport, Ilim we Tehnologiýalar ministrligi gysgaça da mixed. Şol ministrlik tarapyndan birnäçe talip haklar gödürilenýär we onu almaň iki usuly bar. Biri Ýaponiýanyň daşary ýurtdaky elçixanalarynyň üsülen biziň döwletimizde de Ýaponiýanyň elçixanasy bar we şol elçixanaň saytyna her ýyl may, iýun töwerekleri maglumatlar çap edilýär we ähli jikmejik näili çeklendirmeler ýa näili egzaminler, testlaryň öňki ýyllarda alynan testlaryň jogaplary, soraglary, ähli maglumatlar şo saýtda görkezilen. Men berde ýöne umuman görkezjek bolan zadym mixed talip haklaryny hem uniwersitetlaryň hem elçixanalaryň üstülen alyp bolýar. Iň köp berileni elçixanalaryň üstülen sebäbi ol has köp derejelere hatda şu lisey diýänimiz ýa huner mektepler Ýaponiýada huner mekteplerde okumak üçin berilýär. Diňe bir bakalawriat, magistratura ýa doktorantura, PhD okumak üçin näle şu liseylere berilýän ýa-da Ýapon dili muallimlerine berilýän stipendiýalaram köp elçixanaň üstülen. Ýöne oň bir tarapy bar, elçixanaň üstülen taşyrylýan programmalarda İngiliz we Ýapon dilini hökman testden geçmeli. Tapawdy ýok Ýapon dilini bilýäňizmi, bileňiz ýokmy diýip soraýan ýok. Hökmany sanawda tapşyrmaly egzaminlaryň biri şol. We bu şert aslında täzelikde girizildi. Şumatyny Aziýa dilleri ýagny Korey, Xitay, Ýapon dilleri köprek öwrenilýär. Şoň üçin men pikirimçe şol has köp öwrenilip aýny elçixanalarym testlerini goşup başladylar. Soňky 3 ýyllykda ondan ingliz diline tapşyrylýardy. Ýaşança çeklendirmelerim her bir derece üçin öz çeklendirmesi bar. Magistratura 30 ýaşaçan okap bolýar, bakalawriat 22 ötken we şoňa meňdeşler hemmesini ýadymda saklamadym. We mixed uniwersitetlaryň üstülen alınýan görnüşi ol köplenç magistratura ýa-da doktorantura. Her bir uniwersitet özi saýlaýar haýsy programa, haýsy derece we ol bul stipendiýaň belli bir linkini goşup bilmedim sebäbi Ýaponiýada 700-den gowrak uniwersitet bar. Soňra her uniwersitetiň saýtyny barlap bolanokda ýöne umuman esasan şol topdaky uniwersitetlaryň islenip birine hökman bolaýmaly. Bu stipendiýany almak üçin ingliz dilini bilmek ýeterlik. Şol gelen soraglaryň içinde köp soraly
Qaysı dili bilmek gerek. Japonya'da okumak için görüşüňiz ýaly näş tablicada ilçhanadan başga ähli variantlarda ingilis dilini bilmek yeterlik okuw ýermek üçin daşary ýurtda bolup Japon universitetleriniň üstü bilen ingilis dilini bilip okuw ýerip bolýan. Ýöne ýankaýdyşmaýaly hemmesine de ýaş çäklendirmeler bar. Soňky Max'tyň soňky täze proýektlary biri Global 30 ýa-da gysgaça G30 diýerler. Bu programmada 13 sany universitet bar. We Max'tyň saytyna şol universitetleriň sanawy getirilen we her websaytynyň sylkasy hemme zatlar bar. Ýagny bu programmaň maksady Japonya halkara talipleri näçe köp getirip bolýan, olsa şonçada köp getirmek we bu programmaň çäklerini talipleri Japonya'da işlemek üçin taýarlayan sapaklarym girdilýär. Mysal üçin Japonya'nın iş medeniyeti ýa-da business Japon dili şoňal sapaklar sebäbi Japonya'nın şumatky demografiýasy ýagny ilaty azalýa we şol ýagdaý biraz düzeltmek üçin köprek daşary ýurtdan talipleri özlerine çekjek bolýarlar we şol soňky iksany Global 30 we Top Global University taslamalan iksem bir-birine meňzeşrek. Maksatlarym şol wagt talipleri okutmak we esasanam Japonya'da işläp bilerler ýaly ýagdaýda okutmak. Soňky Top Global University içinde iksany görnüş bar. SGU demek Super Global University we TGU olam Top Global University. İkisini bile goşsak 37 sany universitet bolýar. Ýagny SGU'da 14-15 döwre galanan TGU. Yani umuman berilýän talip haklar ählisi olaram ýörite täze açylan ingilis dilini okudylýan programmalara berilýär. We şol universitetlaryň sanawy şol programmaň öz websaýty bar. Her bir universitetde haýsy programmalar saýlap bolýanyny, näili şertler, näili ýagdaýda taşyrmalygyny sebäbi Japonya taşyrlanyny ilk başta online dokumentler soralýar. Online'dan soň birinji tapkyrdan geçiren halatyny, kagaz görnüşini hemme dokumentler universitede barar etmeli. Bir tarapdan gowam sebäbi men pikirimçe poçta çykdyjylaram azal, bu matky ýagdaýda urada oturýar, ýöne başga tarapdan şol bir zatda hem online uğratýanym şol bir zat kagaz görnüşine barýanam edil şol dokumentler. Japonya'nın universitetleri vizany özleri etdiler. Şolam ýene bir belläp geçmeli zat. Hemme tapkyrlardan ýagny dokumentler online soňam kagaz görnüşine uradyp interwiwlerden ýa bolmasa test, egzamin bolýarmy, her universitetiň öz sistemasy bar. Hemme tapkyrlardan geçip okuwa invitation alan talipler arkaň ol bermeli vizany universitetlaryň özleri etdi. Indi men aýdyp berjek esas bir maglumatlarym Nippon fondunyň Merkezi Aziýa talipler üçin berýän talip hakynda. Men özüm şol talip hakyny alýan 2019-njy ýylda bu programma açyldy. Ondan Nippon fondu Merkezi Aziýanyň taliplerine talip hakyny töleýärdi. Ýöne Merkezi Aziýanyň taliplerini Türkiye ýa bolmasa başga bir döwletlerde Malaziýada okutmak üçin talip haklaryny berýärdi. Japonya inni täzelikde 2019-njy ýyldan başlap şol programmany açdylar. Bu programma bir ulup taslamaň bir bölegi, ýagny näbärde görüşüňiz ýaly
Nippon Foundation, Central Asia, Japan Human Resource Development. Uzunrak adı var. Kısaca NIPCA diyeceğiz. Şu NIPCA taslamanın bir bölü hükmüne şlariyali talip hakkı girdili. 2019 yılda bu talip hakkı girdilerine aslında programa International Studies yani halkara katnaşıkları uğrundan okudulyadı. Yöne teze ütköşmeler bilen public policy yani devlet dolandırmak uğrundan birazcık ütköşmeler girdilip şumatkı programa Master of Arts International Public Policy. Birazcık fokusunu ütköttüler. Bu programa Tsukuba Üniversitesi'nde esasen şu Merkez Asya'nın taliplerini tayarlamak için dördülen programmanın direktörü hem Merkez Asya'dan yani Özbekistan'dan adverli Profesör Timur Dadabayev 2007 yılda Tsukuba Üniversitesi'nde şunun yani Merkez Asya programmasını açtı ve şundan beri talipler tayarlap gezberler. Menem şu webinarı geçirmek istedim hem Nämeden döredi 2017 yılda programı açılanlarına qaramazdan şunça vaqtın içinde Türkmenistan'dan bari yoğu 4 talip okaptır. Umuman gatı asan ya da yılla bir taliban derle onun menem naşonal makbul bildim belki de köprek maglumat verip şular yol verildiğini usulen webinar geçirip adamlara has kızıklandırma dörer şolar bir fikir deredi. Bu programa 18 ay devam etti. Yani 1,5 yıl. Ve talip hakkı Merkez Asya devletleri yani Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan ve Özbekistan ve Azerbaycan için veriliyor. Okuğa girmek için bu programın usulen okuğa girmek için İngiliz dili en vacip şartların biri duruyor. Programın kaydına Japon diline yazarlar en 5 deyip başlangıç dereceni anlatıyor. Japon diline berdi Japonya'da kullanılan bir sistemalar var. Japanese Language Proficiency Test. İngiliz dilini ölçemek için TOEFL'ın kullanılışı yani berdi de GLPT kullanılıyor. Şu GLPT en vardan en veşeçen dereceler var. Programın kaydını en veştik korkuzulan aslında yönü isleğe hükmani şertler. Bärik gelip Japonçanı hiç iyi bilmeyen, gaydana da hiç iyi bilmeyen talipler ken. Sebebi Japon dili berde programmanın talipler için isleğe okumak. Berde menine Japon dilini okumak mümkünçiliği deyip korkuzum sebebi hükmanlar isleğinize göre okaverin diyenali. Programam ingo yerim en fikrimçe berde köp oku meden saparlarını gurnayalar hazır vaqtda naşal pandemiya sebeple kanvar hiç ile gidip qolanok Amerika gelen adımıza 2019 yılda yöne Japonya'nın Demirkazık prefekturalarına yani Hokkaido ve gün ortasındaki Okinawa prefekturasına gittik. Japon kampanyalarının dırli budaktaki kampanyalarının işini öğrenmek için kısaca bir haftalık iş oku safarı olsa da sonra da peyda katılı esasen şu programda okuyan talipler durnuklu ösüş maksatlarını öne süren kampanyalara oku safarlarına gidiyorlar. Misal için Musor qaytadan işleyen zavodlar, qaytadan işlep yanğıç töreten zavodlar, şolar yalrak bir
industrial yerler ya bolmasa Japoniyanın medeniyeti bilen tanıştıran yerler, muzey bolyamy, şolar ýaly. Bu taslama barada men berde ssylka goýdum. Taslama Nippon Foundation Central Asia Japan Human Resource Development öz saýty var. Talip hakynyň öz saýty var. Şoň üçin ssylka. Yakynda inni 4-nji protokolda 2022 hawa 4-nji patok açylar. Şonuň üçin şumatdan saytlaryna girip gyzyklanyp taýarlansaňyz gowalardy. Bu boýunça maňa näme soraglaryňyz bolsa-da meni Instagramda, Twitterda ýa-da başga bir soçsetlarda goşup bilersiňiz. Sebäbi berde çynymy aýtsam şol türkmen talipler gatar senem birini gaýdada diýen ýaly bir nemedirli-de, şoň üçin kimde näme sorag bolsa şu boýunça Imенно Nippon fondunyň berýän talip haky barada şu programma barada okuwlaryň gurnalyşy ýa bolmasa alınıp barýan ulumy barlaw işler hakynda näme soraglar bolsa arkaýyn maňa goşulyp ýazyp bilersiňiz. Yine bir zat belirtip geçeyin. Miwe Gözeliň Instagramny we belki nereden habarlaşyp bolansa ýa-da elektron poçtasyny YouTube'da videomyzyň aşagyna hem de Instagramda tag eder. Şo taýdan tapyp özüne soraglaryňyz bolsa ýanky programma boýunça sorap bilersiňiz. Sağ olun. Ine berde de ýanky Merkez Asia bilen Ýaponiýanyň arasynda gatnaşyklary hasam ösürmek üçin proýektiň çykarýan bir içerki gazetasy ýaly uniwersitetde çykýan gazeta. Biz hem öz makalalarymyzy hem şu gazetde hem taslamanyň web saýtyna çap etdik. Men öz alyp barýan ilmi işim hakynda hem gysgaça maglumatlar web saýtlarda bar. We Japoniýa gelip şu programmada okumak isleýänler üçin ören peýdaly maglumatlar sebäbi içine okap beren taliplerin näýle barlyk işlerine barýanyny ýa näme gyzyklanyp näýlerek formatda okaýanlyklaryny bilmek üçin umumyň ähli maglumatlar hem online bar, online tapmasaňyz hem şunyň ýaly görnüşde menne gazetler bar, kagaz görnüşinde çap edilenleri. Birden tapmasaňyz muny paýlaşyp bilerim. Soraglaryň birine Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasynda näýli bilim şertnamalar bar diýip soraly. Edil döwletleriň arasynda ýok, ýöne aýry-aýry uniwersitetler arasynda bar. Şu özüm men halkara sanperwer ilimleri West Uniwersitetinde işländim sebäpli şonu has bolup bilýän. 2016-njy ýylda Global Japan Office diýilen bir bölüm açyldy we bu bölüm Ýapon dilini we medeniýetini ýaýwanlandyrmak üçin döredildi. Bu ofisin işini Ýapon koordinatorlar alyp barýar. Ýagny her ýyl Tokyo University of Foreign Studies öz molimlarynyň içinden bir molim saýlap Türkmenistana uğratýar. Açylan bäri şo görnüşde 5 ýyl geçdi. Her ýyl Ýapon molimler gelip Ýapon dili sapaklaryny berýärler we has düýpli öwrenip, gyzyklanyp öwrenýän taliplerin içinden her ýyl 2 adam saýlap şol uniwersitetde okamak üçin uğratyp bilýärler. Ve onun üçin şol uniwersitetde talibi bolmak gerek. Başga da elbetde köpüňiz bilýänsiňiz, şo Oğuzhan adyna Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetinde bar. Şoň talipler hem molimler berde okap berler edilýäne
näli formatda näli şertnamalar bardığını men diýip bilmerin. Maglumatym ýok edil ol arada. We başga bir Türkmenistan döwletiniň üstü bilen Türkmenistan tarapyndan maliýeleşdirilen talip haklarynyň birem. Ol hem insanperwer, halkara insanperwer ylymlary we ötüş universiteti bilen baglanşykly. Ýani şol daşary ýurt ne Bibi de näme täze şol top 1000 avraly ýokary oku mektep. Täze 2017-nji ýylda täze program top üniversitet dünýädäki avraly top üniversitetine kabul edilýän bir program açyldy. Ady uzyn ýöne dolmaýan. O arada maglumatlar esasan gazetde çap edilýär. Ýa-da Türkmen portaly arasynda çykýar. Men bilişim boýunça ýöne şol Türkmenistan we Neytralny Türkmenistan gazetlerine Türkmen we rus diline çap edilýär. Giriş synaglaram halkara insanperwerler we üniversitetiniň üstünden geçirilýär. Ol talip hakkı imine görüte Japonya üçin näle şo dünýäniň 1000 sany topunaky universitetlerde okumak üçin içine Japon universitetleri duş gelýär. Men namsal üçin Tsukuba universitetinde okapýarym. Tsukuba universiteti Japonyanyň içine 9-njy oruna gelýär. Top hasaplanýar. Ýöne dünýä boýunça 400-nji 430-njy ýerler aralygynda reytingi çalyşyp durýar. Japon universitetleriniň içinden şolar ýaly top 1000 girýänler esasan şol Tokyo Universiteti, Tohoku Universiteti, Kyoto Universiteti. Öz içindäki reytinglary ýöne bular üçin dünýä reytinglary bilen deňeşdirende has wajyp gelýär. Şolar ýalyrak. Japonyanyň oku gurnalyşy birazajyk ütgeşik gelýär. Ýagny şol ýanky bakalawriat, magistratura, doktorantura, PhD diýenlerim research student diýen bir basganjak bar. We ilçhanaň web saytyna girip görseňiz student исследователь ýaýyň içinde aspirantura diýip duranlar. Ýa-da ingilisçe sahypalar barmy ýok bilemok, orça saytlaryny ýöretýärler. Ingilisçesi bar bolsa research student, ýaýyň içinde de PhD ýa-da master's degree diýip ýazýarlar. Muň manysy näme talip Japonya okumak üçin dokumentler tapşyranlar ilçhanaň bilen şol basgança hökman geçämeli. 6 aýlap azyndan 6 aý diňe Japon dilini öwrenýär we öz geçirjek kılma barlygy işiniň proýektini gowlandyrýar, professorlar bilen duşýar. Umuman ýöne hiçili nemesi ýok, statusy ýok, degree student statusy ýok. 2 ýyl çenli şeýtirip ýöne research student statusy bilen gezip bolýar. 2 ýyldan soň adam ýok men Japonyada okujak magistraturasam gerek, PhD'sam gerek gelip gaýtsa hiç ýyl dokument berilenok. Sebäbi research studentlaryň degree statusy ýok. Şoluň ýaly sistemasy bar eken, gelip halaman gaýtýanlaram bar. Ýani käbir adamlar daja naharny halaman aýyo berdi, nemet bolmaz diýip umuman bir tüsek bärs ütgeşikde öwrenşi bilmän gaýtýanlar bar. Men kursdaşlarymyň içinden Azerbaýjandan kursdaşym 6 aýdan gaýtdy. Ne oku başladyk 6 aý geçdi. Ýok men üçin gaýtdy, oňaly gaýtýanam gatken. Başga dünýä düşünýär sebäpler birazajyk open minded bolmaly. Japonya'da okumak üçin. Hiç tadı geňmermän. Başga bir tarapy Japonya'da ilmi ýolbaşçy hökmüne professor saýlamaly. Tapady ýok, ýa ilçhanaň bilen, ýa universitetlaryň bilen girjek bolýan talipler tapady ýok. İlk başta
dokument ugradylýan döwrüne eýen belli bir professoryň adyny ýazmaly. We şol professor bilen habarlaşyp şondan konsent almaly. Hawa men sizi ilmi ýol başçylygyna gaýda eder. Adymy ýazyp bilersiňiz diýen nemede. Iň kynýary käbir professorlar wapşe jogap beren okmaýlar. Şoň üçin gaty nemede şu mesele ilmi ýol başçy tapmak we ilmi ýol başçy bilen oňuşmak meselesi ören wajyp. Sebäbi Ýaponiýadaky okuw doly professoryň size bolan gatnaşygyna bagly eken. Ilmi işiniň hiline, talip hakynyň berilip berilmejegine, umuman okuwlaryna ýetirýän täsiri gatken. Käbir uniwersitetlarda diňe ýapon diline okuw maksatlanmalar teklip edilýär. Bular ýaly uniwersitetlarda 1 ýyllyk ýapon dili, umuman akademik ýapon dili, ýöne bir ýapon dilimde akademik okajak uğruňyz boýunça terminler, adalgalar öwretden nemeler, okuwlar gurnalýar. Tsukuba uniwersitetiniňki şolar ýaly bir programma Japan Expert umuman gelip Japoniýa boýunça ekspert boljak, Japon bilimlerini, alymlaryny öwrenjek, Japoniýa degişi näme bolsa Japanist boljak diýen adamlar şol Japon dilini bilmese-de gelip 1 ýyllyk taýýarlyk okuwyny geçip izinden hem Japon dilini okuwyny dowam edip bilýärler. Bular ýaly okuwlar üçin ýöne scholarship tapmak meselesi kynrak gelýär Japon dilini okadylýan üçin. Ýanky inni soralan içinde ýene bir soralan zatlar iş mümkinçilikleri 2 bölüm talip döwründe işläp bolýar, okuw tamamlanyp çyrmylar üçin hem iş mümkinçilikleri bar. Taliplik döwrüne semestryň dowamyna okuwlaryň dowam edýän döwrüne talipler 28 saata çenli işlemek mümkinçiligi berilýär. Saatlaryň tölewler berilýär, saatlaryň tölewleň derejesi hem her prefektura boýunça tapawutlanýar. Ýaponiýada 47 prefektura bar, hersinde de minimum tölenmeli aylyk nemesi bellenilen kanuny taýdan. Şondan az tölemegem ruhsat berilmeýär. Dinji alyş döwrüne talipler hepde 40 saata çenli işläp bilýärler. Umuman hem Ýapon uniwersitetini okuw tamamlan çyrmylar üçin batyrgyw mümkinçilik job hunting visa, ýani Ýaponiýada ýörite iş gözlemek üçin berilýän viza bar. Bu vizany almak meselesi hem şu ilmi ýol başça bagly bolup durýar. Sebäbi bu vizany almak üçin ilmi ýol başçynyň rekomendasiýasy, uniwersitetiň rekomendasiýasy gerek. Awaş talip Ýaponiýada hakykatdan hem iş gözläp berýär, ýöne wagtyny söndürip geçip nemetmek üçin näde. Owy Ýaponiýanyň medeniýetine düşünýär, Ýapon dilini öwrenýär, jan etýär diýip şolar ýaly rekomendasiýa. Şoňsy bilen iş gözlemek üçin ýene galyp bolýar. 6 ay, soňam ýene 6 aýa çenli uzaldyp bolýar. 1 ýyldan uzak ýöne onu uzaldyp bolanok. Şo uzaldyp kesip bolanokda 6 ay berilýär, soňam ýene 6 ay. Şolar ýaly sistemalar bar eken. Muňam sebäbi ýanky aýdanym berde ilaty azalyp durýar. İşem köp. Şoň üçin hem daşary ýurtly taliplerin içinden özlerine laýyk görýän kandidatlary işe alýarlar. Ýaponiýanyň medeniýetinden käbir gözüme ilen zatlar umuman bu tema gatken gurrun edbermeli. Birinciden şol Ýaponiýa gelip bular bilen garşyp bolanok özleri mona medeniýet berde bilen pikirini sorap gördük. Ay 1-2 ýyllyk gelen adam bilen
wagtymyzy gidirip gatnaşyk edesimiz gelemiz zok diýen ýaly düşünje bar eken. 5 ýyl okap belki de özlerine ýepon dost tapynýan bardyrlar bolýan, ýöne umuman 1-2 ýyllyk gelip hiç ile karşı bolanok. Ýöne şeýle umuman salam derejesinde gatnaşyklar saklaýarlar, ýylgyrýarlar. Ýöne hiç ile ýakynlaşmak bolanok eken. Başga bir tarapam Ýepon jemgyýetine gatken bürokratiýa. Ýöne dolu işleýär, 100% işleýän bürokratiýa. Kağıt işler gatken bulan. Şu online edip bolýan zatlaram näýlese niýeler ýöne kağızana neme daşa ütmendirler. Soňam anime hakynda bir soraw bady. Berde Ýeponiýanyň içinde gowgurlyp seredilýän animeler başga daşary ýurtlaryň gowguryp seredýän animelary düýünden başga. Muňam sebäbi şol bir Cool Japan bir taslama bu taslamaň bir maksadam animelaryň we başga bir medeniýet, umuman Ýepon medeniýetini bilen daşary ýurtlarda Ýeponiýa bolan gyzyklandyrmany, Ýeponiýany görmek islegini bir güýçlendirmek üçin birden köp animeler döredip başladylar, hili peseldi. Ondan animeler azrakdy, ýöne hili gowdy. Ýöne National Abenomics we Cool Japan inisiatiwalar başlanyp Ýepon medeniýetini öňe sürüp bir taslamalar köprek döredenlerinden soň sanyny sürüp hilini peseldipdirler. Şoň üçin bulan öz gowgurýan datlar başga bir zat daşary ýurtlara da bir ekspert edilen anime bolýar da ikisi bir anime seredýän adam belki de düşünür. Gyzyklanıp seredýän adamlar. Ýeponlaryň başga bir origami sunugaty bar. Bilýän bolsaňyz şu kagızdan her hiljek şekilçikler ýasaýarlar. Kuşağız buljaş bolýany. Şol origami sunugatyny has kiçik görnüşine Ýepon hirurglyk mançylyk urwança okayanlar üçin testlerde ulanýan ekenler. Giriş sinaglaryna şo kiçike bir santimetrlik bölejiklerden buljaç ýasamaly pinset adylar şolar ýaly oku maksatlar üçin ulanýan ekenler. Men öz geň alan zatym mene şol. İş medeniýetinde gije almak ulakan mesele eken. Bize öwrenşikli emelik gije alyp berip, ýöne berde gije almak ulguna ol bir nälisem kam ölümü näsiýaly eken. Şoň bäri ýany. Ýol gurna iýip ýa bir suw içip gezip bersen gater we seretler arasynda bolýan näle eken bulan medeniýetlerine ýörek barýakan bir zatlar çeýnemek, iýmek. Soň Ýeponlar bilen adaptasyonlar hakynda gürleşip göremiz. Şol ýanky käbir ýörite samuraylaryň medeniýetini öwretýän kiçirek bir muzeýler zatlar bar. Olar da şol adaptasyonlaryň diňe daşgaly turistler üçin, görkezmek üçin mazmuny dolu gitdi. Biraz açık özleri näýile sebäbi gaty adaptasyonlaryny gowurýan, öňe sürýän millet. Şoň üçin hem şolar ýaly diskussiýalar bar eken. Ýagny formasy bar. İç hoşlar bolsa bir nemede mazmuny ýok. Öňkü düýpli mazmuny ýitip barýar diýip gynanýarlar. Soňam ýene bir geň ören zatym berdi. Palçylar ken. Targowy centra barsaňyz palçyň nemesi ofisçi ýaly bir neme bar, bar palatyp bolýar.
ulu korporatsiyalarına da palçılar, bölümler bar eken, sonra görsem umuman geňmörlenok, ılanýarlar, praktika wad etýärler, gatnaýarlar. Belki ýöne rozliçenie fan hökmünedrem, targowy centra bar bunu palatmak üçin gidilenok da ýöne bir gülüşmek, degişmek üçin belki edilýändir, ýöne şoňaly praktikalar bar. Ve prezentasiýamyň soňunda bu tema gatul bolan üçin men iň gysga maglumat, näçe gysgalyk bilen olsam goýdum. Ýöne şol Coursera-da töleksiz kurs bar. Ýaponiýa uniwersitetlerini okumak hakynda linkini berdi. Goýdum. Başga-da ýapon dilini öwrenmek üçin töleksiz online kurslar bar. Japan Foundation tarapyndan gurnalan registrasiýa edip oka bermeli. Hem aktiviteler bar, ýani dinläp bolýar, ýazyp bolýar. Chat box bar, başga gatnaşajylardan. Umuman gurnalan şol pandemiýa sebäpli biziň okulamyz online geçen wagty biz hem ýapon dilini şol servisiň usulyna öwrenip başladyk. Uniwersitetiniň bize maslahat bereni, biz hem ýapon dili okulamyzy Minato saytyna öwrenýär. Sonra da iň uly portal Ýaponiýadaky okular barada portal Study in Japan. Berde diňe bir uniwersitetler hakynda däl, dil mektepleri, huner mektepleri, berde Kosen bir sistema var, şo Kosen okumak üçin. Kosen nimek? Injinier tehnologiýa boýunça ýöriteleşdirilen mektepler var 2 ýyllyk. Hemme näýli görnüşler bar bolsa, şol portalla jekmejek ýeke-eken görkezilen ýanky Max stipendiýasynyň hem testiniň hem öňki ýyllaryna soraglary, jogaplary bilen hemmesi PDF görnüşine şu portaldan ýükläp bolýar we barlap bolýar. Näýlirek derejede umuman kyn gelýär, maksat gelýärmi? Şolar ýaly. Ne Gyzykly bolýar, şol azalarymyzyň soran soraglaryny başy meselelerle goşulypdyr. Şo näme live chatda da soralan soraglar bar. Käbir şolara da jogap bererseňiz. Açtım mene birinci soru. Ýaponiýada türkmen kenni? Edilişmatmy? Biz 2019-njy ýylda Ýaponiýada okaýan talipler bilen duşamyzy 20 goly talip bardy. Edil talipler alsakda. Belki has taşrak ýerlerde okaýan talipler Tokyoga gelip bilenlerler. Ýöne umuman ondan soňky gelenler hem hasaplasak kenner umuman kenner. Sebäbini bilemok. Türkmenistanaky kursdaşlarym bilen gürleşemde, şo uniwersitetde, Mahmudoğlu uniwersitetinde bilen okan kursdaşlarym bilen arasynda gürleşäp, garaňky görnýär Ýaponiýa. O näýli döwlet, näýli millet garaňky diýerler. Belli bir derejede daş we garaňky adamlar üçin. Statistika boýunça ýöne şol ilkinji Max stipendiýasy 2005-nji ýylda berilýän. Başda ýylda bir adam bary ýok. Şoňçyn 2013-nji ýyldan başlap köpelli. 2013-nji ýylda sebäbi Merkezi Aziýa plus Ýaponiýa diýilen bir ulakan inisiatiwa Ýapon premier ministri Shinzo Abe şo Merkezi Aziýa bilen gatnaşyklar hasysdyrmak üçin Türkmenistana da umuman Merkezi Aziýa döwletleriniň her ýerine şonda iş saparyna boldy.
Mahtumlat Naq Türkmen Döwlet Üniversitetinden hem Japoniýanyň şo öňkü premier ministrine hormatly doktor ady berildi. Şondan bäri köpeldi gelýänler sany onna da ýöne köpdär. Ýöne ondan öň ýyllar bir kadam ekenne. Şolar ýalrak. İkinci sonra Türkmenistan'a talipler gidip bilýärmi? Berde okat ýökäler. Bir ýyllyk ýa-da 2 ýyllyk soňa näli maksatnamalar bar Japoniýada. Oňa ýan kaýdanym belli bir üniversitetiň talibi bolup, şol üniversitetiň üstü bilen gidip, soň iziňize gelip ýene okuwuňyza dowam etmeli. Oňa şertnamada şol Oğuzhanyna bank diýen, toçna bilýänim Halkara Sankt-Peterburgda Döwlet Üniversitetinde. Ýöne nemem Azady Üniversitetinde Ýapon dili hünerini okaýanlaram şular ýaly 1 ýyllyk gidip bilýärler. Sonra Tokai Üniversiteti Japoniýada näil uniwer diýip hasap edilýär. Bilim berişi we talap edişi näil derejede. Tokai Üniversitetinde Türkmen talipleriň iň köp ýerimi diýen Tokai Üniversiteti. Oň sebäbini aýdyp biljekkä sebäbi Tokai Üniversiteti aslında private university, hususy üniversitet okuw tölegleri Tokai Üniversitetinde beýleki üniversitetlerden epesi tapawutlanýar. Mysal üçin Tsukubada okuw 1 ýyl okuw magistraturada okamak üçin 600 000 yen töwerek bolsa Tokai Üniversitetinde 800-900 1 million ýene ýetmeli programa göredi. Hususy üniversitet bilim berişi doly Ýapon diline Tokai Üniversiteti talap edişini içinde okayan talipler gowaýdaýmasa men daşyndan ýöne düşünşim boýunça awraly üniversitetlerden biri. Sonra şol üniversitelere girmek için ingilis dili derejeň, Ýapon dili derejeň näli bolmalyka? TOEFL şkalasy boýunça aýtsak 80 IBT, TOEFL IBT 80, minimum 80 bolmaly. Käbir programmalar, tehnik inženýer programmalar 70'e darazy ýöne. Programa bagly. Meni ne okaýan ogrum, ol social science ogru bolan üçin ýokarak gelýär ballary. IELTS boýunça alsak 6,5 ortaça 6,5. Ýapon dil dereje ýanky Mixed G30 ýa-da Top Global University Scholarship bolsa Ýapon dili oňa düýgünden gerekkä. Ol saýlayan programaňyza bagly. Meni proýekt men Nippon fondyň üstünden alýan stipendiýam üçin N5 diýdiler. N5 diýeni ýöne alfabetlerini bilmek, özüňi tanıştyryp bilmek, gaty başlangyçlar. Men futbol kanam giýdim bolyn görnen o etdi. Proýektiň futbol koşulyny. Korkaýmda giýme ber. Şoňaly ol her programmany ýeke-ýeken seretmeli. Özüňize manymay görýäňiz howa. Görýänim üçin tapawdyny bilýänmen. Naharlary barada aýdaýsaňyz uzak ýaşaýar diýip eşitdik. Naharlar näme üçin uzak ýaşaýanlaryny bildik. Soya, türkmençe soya näme bolýar? Soya. Nimeler? Soya türkmençe. Gatkyn soraw. Soya we baby. Şonu fermentirip etdiler. Şonam ýerden ýerler, gatyneci ýsa, ýeri azat däleken. Şol fermenta natta-kinaza diýilýär. Natta-kinaza edýän işi adamyň ganyny suwuklandyrýar. Şeýdibem adamyň gany suwuklyrak nälisem kan. Gara oýgany birazajyk ritkiragtdy. Şol ferment natta-kinaza hemmesi ýer bilen ýany ekenler zawtrklaryna. İlk gördük. Men üçin atamy umuman
real zaten idim yöne nattaki nazan neme görnüşlerim satılıyor. Tabletka geçirilen görnüşleri ene surat orkadan ene şul soyvy babı şundan ferment yasayalar. Ona da nattaki naza değil ya. Nattonu ip bilmeseniz şular yalda başkalar satılıyor. Yani işem şol ganaylan şey goğlanır ya. Nemen sulanam goğlanır ya. Birazcık sulanır ya ganımda. Naharları şosoro köp berýärler sebebi biz bärik gelýän Merkezi Aziýadan gelýän talipler garşylaya seriyedek şosoro berilýär, halal tapyp bolýan. Halal magazinler bar ol problema däl. Balyk umuman mori produkt iýilýän bolsaňyz umuman bärsi cennet. Käbir adamlar ýöne balyk halanok çiğ diýerler ya plan diýerler. Bular ýöne özlerem günne çiğ balyk ip kesip beren adam däl. Suşlaram çiğ balyk howa ýöne ol праздничный zata günne ip beren oklar. Sotsial taýdan pesip eşitdik. Sotsial taýdan diýäniňiz näme? Men düşünşüm boýunça sotsial diýenlerine mene медицина düşünýän. Страховка, медицинский страховка, ondan bilim, töleksiz bilim, men pikirim boýunça da ne страховкасы hakkında aýtsak, страховкасы gowy. Hemme tariflere da медицинский страховка edilýär. Şol страховка bilen ähli çykdyjylaryň 70% ýapylýar. Yani şu 100% bahasynyň diňe 30%-ni tölemeli bolýar. Talip mysal üçin hastahana zadysda. Sosial taýdan berde bom şol ýörene görmedim ýekredem. Şeýtirpine köçede üýsiz zatsız adam ýekredem öňümden duş gelmedi. Tokyada da duş gelmedi. Kuba вообще umuman ünsünmer. Berdan azat asan gençilik mukaddiýle. Sonra semeyni Max programadan gidip bolýam. Kaşol meselede näýli? Men özüm durmuşa çykan berde talip gelip son maşgalasyny çağırıp bilýär. Gön gelip bolanok. Semeyni Max tipon azat ýok. Soňra mysal üçin Germaniýanyň dat maksatnamasy bilen deňeşdirsek, aňyrda maşgala üçin ýene de pul tölenýär. Berde azat ýok. Çağırýan bolsaňyz özüňiz hemme çykdyjylary. Hiç ýyly kömek garaşmak gerekkä Max'dan ýa fond dolýarmy, kim size stipendiýa berýän bolsa, hiç ýyly maliýet aýdan kömegini beren oklar. Umuman hem halan oklar. Ýöne ýogam diýip bilen oklar. Soňra ýene başga bir zat, JICA Scholarship diýip men prezentasiýamda ýöne görkezdim. Ýaňy içinde de edaralaryň süýlen berilýär diýdim. Edaralaryň süýlen berilýän üçin men onu umuman magzatym gelmekde. Belli bir edarada işlemek gerek. Belli bir prosedurasy bar, onu size aýdanymyň peýdasy ýokmy kadýan. Ýöne şo JICA boýunça gelýän taliplere 6 aýlap maşgalasyny çağırmana ruhsat berilenok, maşin sürmäne ruhsat berilenok, işlemene de ruhsat berilenok. Şolar ýaly nemesi bar. Ýöne JICA'ň berýän stipendiýasy ulurak, Max'tynkydanam, men alýanymdanam ulurak. Şolar ýalyrak şertler ütkep durýar. Töleýän organizasiýa görä ütkep durýar. Ýanky maşin sürmek meselesinde de bärik prawalar getirip egzamin tapşyryp, mysal üçin Türkmenistanda prawalaryňyz bar bolsa, sürüjilik prawalary berde getirip test tapşyryp sürübermeli arkaýyn. Şolar ýalak. Tebii helakçylyklar kösanok, tsunami, yer titremesi, tayfunyň bilen ziýan gören nuklear reaktor ýa betbahçylykdan ziýan barada da bir zatlar aýdaýsaňyz.
Men yaşayan yerim dağlık yer, şoň üçin yere titrep dur. Hepde de bir ýerde minimum titreýär. Adamlara duýanok, men ýöne turýan göne. Soňra etažyna bagly, birinji etažda bolup gördük, bir ýerde titränne ken titrän oken. Etažy ýokary gitdiçe has güýçlenýän eken. Soňra şol zdaniýalaryň konstruksiýasy hakynda gyzyklanmak, näme gurýaňyz? Zdaniýanyň düýbüne, fundamentine şular ýaly bir şar goýulýan eken. Şol şaryň üstünde de şeýdip titrep gaçan eken. Gara düýbüne, indi gaty bir simple edip düşündirenlerine düýbüne şular ýaly bir tegelep näme? Şol şaryň üstünde de soň gurulýar zdaniýa. Şoň üçin hem şeýtde içeriyem gaçan ok. Amortizasiýa bir berýändir de men düşünemem oňal texnik zatlaryny. Soň Tayfun gelen wadymyza 2019-njy ýylda bärik sentýabryň soňuna gelip gelen wadymyzda şo soňky 100 ýylyň içinde näme iň güýçli tayfunlaryň biri boldy. Men üçin gaterwet boldy sebäbi garaşylmadykda bilýäs, gidýäs Ýaponiýa barýas, tayfun amardyr ýer titreme edilýän 100 ýylyň içinde iň güýçli tayfun ýeteler, ol hem başgaça duýulýar. Birazajyk panika döreýär. Oturan yerinde aynalar gaterwet titreýär, ýöne näme? Duýulýan zat ýok. Erwet ýagşylar ýa agaçlar hem erwet aňryk gymylýar. Adamlar hem şolar ýaly habarlarda gidip magazinleri boşatýarlar. Suw ýok, oňa zatlar wapşe ýok, düýbünden boş. Ýaponiýa üçin hem olar ýaly ýagdaý. Gaterwet her kim şol internetde de muny göräň de hemme zady torpdyrlar diýip. Sebäbi hemişe dolu magazinler. Şo gelen wadymyza ýöne şoňa ýagdaýda duş gördüm. Oňa ýagdaýda okulary ýatyrýarlar, işler ýatyrýarlar. Öýüňizde oturuň diýerler, kartany berýärler. Kartada da iň golay emergency nakot. Haly serwet bolsa şo tak ylgamaly. Näme? Rükzak taýýarlamaly. Hemişe bolmaly rükzak. Şo tak salynmaly zatlar, fanarik. Gara instruksiýa bar da. Fanarik salynmaly, bir dokumentler, zatlar, esasy wajyp zatlar da. Birden hemme zat 3 gaterwet bolsa da. Tsukubada 2011-nji ýylda ötken ören güýçli ýer titreme boldy. Ibaraki uly ýer titremesi diýerler. Şuma adam şonu ýatlap, sapaklarda, zatlarda minuta malçan edip şondan gaty elkençi ýer titrepdir berdi. Şo ýer titremede ziyan çekenlere uly kömek etýärler. Näme? Finansiýy tarapdan. Tsukuba Üniversitetining Japan ekspert ýaly programmalar hakynda köpräk maglumatlar aýdyp bilersiňmi? Haýsy sorslardan tapyp bolýar. Häli bellek geçenim Japan ekspert programmada okajak bolýanlar ilki başlangıç Ýapon dilini öwrenip, soň berde ýene bir ýyllap diňe patkurs Ýapon dilini gowy edip öwrenýärler. Soň programma geçerler. Sebäbi programmaň doly Ýapon diline alyp barylýar. Japanistikada içinde nemeler var, öz şaharlar var. Onun için ýöne stipendiýany tapmak biraz kynrak bolar. Sebäbi üniversitetiň özünden edilmiş programma üçin tamam berilen ok. Başga bir inženerçilik programmasy var, şoňa ýene stipendiýa berilýänini bilýän. Tsukuba Üniversitetiň medisinski programmada var, lukmançylyk ýöne ol hasam kyn diňe transfer edip bolýar. Ýagny birinji, ikinji kursy Tsukubada lukmançylyk okap geçip öğrenýär. Diňe başga ýerlerden transfer edip gelen talipler üçüncü kursdan ötken. O üçüncü kursdan transfer edip okap geçip öğrenýär bar. Ýaponiýada lukmançylyk okayan talipler, belki de başga ýurtlar hem şoňa alır, ýöne umuman şo ministerlik larynyň tertipnamasy boýunça lisensiýa haklaryny almasalar, hiç ili praktikaga goýberlen oklar. Ýani hirurgiýa okayan bolsa, hiç ili operasiýona zady salmaýarlar onu.
Şoňaly lisenziýaryň bolmaly, oň üçin hem ipon dilini we başga nemelerine gowy öwrenmeli. Master degree okap bolormy? Hawa. Master köp gorkadan stipendiýalaryň köpüsi master degree. Aziýanyň ösüş bankynyň stipendiýasyny hem görkezdim. 9 döwlet girýär ýöne. Şol 9 döwletiň içinde Ýaponiýada we Ýaponiýa hem 15 universiteti hem mesel masters. Ýöne bu Aziýanyň ösüş bankynyň stipendiýasyny almak üçin adamyň iş tejribesi bolmaly hem de şol haýsy ýurdyň raýaty bolsa şol ýurtda ýaşap ýören bolmaly. Men Nippon fondunyň talip hakyny almak üçin dokumentlarymy taşyramda men özüm Belarusdadym. Ýöne hiç bir problema bolmady. Pasorstwan programmalary ýa ýankyýaly uly banklaryň programmalaryna şol ýurdyň raýatlary ýurdyň içinde bolmasa kabul eden oklar. Şoň üçin kämme hal şular ýaly kiçirek fondlar, kiçirek programmalar tapanyňyz gowy bolarmyka diýen. Ýapon diline ekzamen taşyrmak ýok mende. Pasorstada bar. Ýöne universitetlaryň üstünden diň ingilis dili. Şol helke gorkadan tablicamda dillerini bellep geçtim. Miwazal Haruki Murakamiň eserlerini okap gördüm. Okam orsan haladym. Okap gördüm. Norwegiýasyny okap gördüm. Başga eserlerini okap gördüm. Fanada däl, erweden däl, ütköş gurduýy galeriýalar ýaly eserler. Mistikada ýene şol ýanky yrmçyl, palçylyk temasyna gaýtyp gelýärse, men soran adam öz okap gören bolsa, belki olam şolar ýaly duýgular başdan geçirendir ýöne. Şo palç temaň töwereginde bir hili vibe'lar bar Haruki Murakami. Okuwa ýerleşmeň wariantlaryny ýene bir ýerde gysgaça aýdyp geçäýseniz. Men şu slaydy ýene bir ýerde açaýyn. Şumat ekranym görnýärmi? Ýa, inde görnýär. Bir men täzen şey edeyim. Ene Ýanky Aziýanyň ösüş banky diýenim. 9 döwlet, Ýaponiýada sanawda we 15 universitet, işul link boýunça hemme wuzlar gatnaşýan programmalar, hemme ýeke-ýeken ýazylgy, deadline'lar haçan hemme zatlara ýazylgy şumat taşyrlan wagty. Ýöne muň şertlerini merak şol iş tejriben plan şeýle bolmaly, soň ýurdyň raýaty bolsa ýurdyň içinde bolmaly we şoňa meňdeşler. Ýanky ýene täzeden gysgaça bellep geçsek, Max Talip haky iň uly programma şu ministerliklarynyň berýäni. Ne içinde de ilçhanaň üstülen we universitetlaryň üstülen 3 görnüş. Ya G30 ya Top Global ya da ýöne University Recommendation Max. Şol üçsi hemmesi üçin ingilis dilini bilmek yeterli. Ýöne bunyň näili ýeri bar? Bir universitetde bu stipendiýa bakalavr üçin berilýär, başga universitetde master üçin berilýär. Ütgat durýar. Şoň üçin berdine 10 san universitet, şoň sanawa G30 List Universities diýip ýazsaňyz, 13 universitetiň web saytlaryny ýeke-ýeken ýaltyrman dörseňiz, haýsy universitetde haýsy näme berilýänini görüp bolar. Men prezentasiýamy goşardym ýöne, onda biz berde gatykän oturardyk. Gaty uzakda her nämeni bellek geçmek. Bilam ýanky aýdyşym 37 san universitet. Aslında 3-4 günüň işi, oturup ýaltanman dörüp nerede näme bardygyny görüp bolýar. Bulam ilçhana sylkasy. Başga näme sora bar? Aylyk tejrübeler näili? Olan prefektura bagly iň gymmat prefekturalar Tokyo bilen Kanagawa. Tsukubada 100.000 yen bir adama gülýäli etdi, gow edip etdi, gysylman ýaşap bolýar. Ýöne umumy ýaşaýyş saýna ýaşasaň.
Sebäbi umumy ýaşaş şaýyna umumy ýaşaş şaýyna şol utilities ýagny tok, soň näme şol suw, gaz universitet tarapyndan ýeňillik belli bir bölegini universitet töleýär, galandan özüňiz tölemeli bolýaňyz. Şähere kwartira çykyp ýaşalsa, onda ol pul düýbünden ýetmeýär. Bärdandan şol suw, tok, kymmat. Men bärik başda gelemde ýeközüm eldim, sebäbi semeni gün gelip bolan nokta we bir adamlyk kontda ýaşanda duş ýok içinde duş daşyna olan bir kabinka, oňa da 100 yen köpük tölemeseň nemeden o işlän o. Soň 100 yen alýar-da 9 minutläp suw gelýär. 9 minutda näde düşüp ýetişseňiz bolýar öz işiňiz. Pauza edip söndürip bolýar, o ýöne bir azajyk içýäkjy sebäbi suw guýup öwrenşen adamlar üçin ýa-da uzyn saçyň bolsa, ol bir azajyk nemede kyn düşýär. Semeni общежитие, bu mat semeni ýaşandyğı üçin semeni komnata geçdik. Bärde hemme zady düşünediler. Belarusiýadan Ýaponiýa gitdim diýip bilediniz. Belarusiýadan Ýaponiýa göne gitdiňizmi ýa-da Türkmenistana gidip aňardan geçdiňizmi? Men hemme interwýulamy, hemme dokumentlamy, hemme zatlam Belarusiýadan. Netijemem çykanda men Belarusiýadadım. Belarusiýanyň gutarymda da Belarus diplomy soradylar. Ondan soň ýöne bark gaýtdym oňa. Ýöne netijelem zatlam, hemme interwýulam bolanlar men Belarusiýadadım. Reisimi ýöne Aşgabatdan tölediler reisimi. Okinawada universitet barmy? Howa Ryukyu universiteti. Okinawa gidemizde Ryukyu universitetine hem bardyk. Ryukyu universiteti esasanam şol tebiği uğurwança ekologiya, tebigat goraş, umuman natural tematika soňça gatgo universitet. Howa International English tilnek programmalaram ken. Ryukyu universiteti gözledip görseňiz. Bir sagada boldy. Anne, yavaş-yavaşdan jemle berelim saranlaram gutardy başda. Gyzykly bolanlar diýip umyt etdim. Başga goşmaça zatlar bolsa-da, ýanky bibi özleriň aýdyşýaly kontaktlarym bar. Birden sraz jogap bermesem neme diýip durmaň, arasynda görmänem galýan soapщениýalary. Ýöne neme umuman goşulyň ýazyň bolýarça jogap bererim. Gyzykly boldy, köp sag bolun webinar üçin. Gyzykly iň möhüm informasiýalar goşupsaňyz, universitetler barada, medeniýeti barada. Sag bolun anda köp. Köp sag bolun gurnap bereňiz üçin. Gelecekde de yine belki şunu zatları gurnarız. Umid etdim. Köp sag bolun. İşleriňize sünnükler, sag bolun, hemmeňize sag bolun. Ýa-da öğrenme.